6 sentýabrda düýbi Washington'a ýerleşýän Adam hukuklary boýunça Freedom Now guramasy 5 ýyldan gowrak wagt mundan ozal Türkiýeden aldyğı ýoly bilen Türkmenistana eltilip uzak möhletliğin türme tutsaglygyna hökm edilen türkmen studenti Ömruzak Omar Kuliýewiň derhal we şertsiz boşadylmagyna çagyrdy. 1985-nji ýylda doglan Omar Kuliýew guramanyň maglumatyna görä 2018-nji ýylyň 15-nji martynda näwel aýplamalar esasyna saklanyp 20 ýyl tutsaglygy hökm edildi. Türkmenistan 2000 gün mundan ozal şu gün student Ömruzak Omar Kuliýewi ýalan bahanalar astyna aldyğı ýoly bilen ýurda gaýtaryp getirenden soňra tutsag etdi. Ol näwel aýplamalar boýunça 20 ýyllyk hökümi ýerine ýetirýär. Biz onuň derhal we şertsiz boşadylmagyna çagyrýar diýip Freedom Now 6 sentýabrda ozalky ady Twitter bolan X ulgamyna ýazdy. Ömruzak Omar Kuliýew tutulmadyndan ozal Türkiýede injenerçilik ugrundan bilim alýardy we Türkmenistan studentleriň raýdaşlyk guramasyny döredenden soň aldyğı ýol bilen Türkmenistana getirildi. Hem de garaşsyz neşirler bilen ara gatnaşyga çykmagyny besetdi. Türkiýede ýokary bilim alýan döwründe 2018-nji ýylda Türkmenistana geçirilýän bir parlament saýlawlaryna türkmen häkimetleri tarapyndan hamala fiýinçi bolmagy aldyğı ýol bilen çagyrılan 26 ýaşly Omar Kuliýew soňu bilen ýurtdan çykyp bilmedi. Munyň ýa-da anamdar çeşmeler onuň uzak möhletliğin türme tutsaglygyna hökm edilendigini habar berdiler. Bu işin halkara jemgyýetçiligine ma'lum bolmagynyň ýa-da sosial ulgamlarda Ömruzagyň hamala harbygurlyk borjyny ýerine ýetirýändigini görkezýän şüpheli bir video peýda boldy. Azatlyk radiosyna gelip gowşan maglumatlary görä watana dönüklükde günä bildirilip azatlykdan mahrum edilen Omar Kuliýew sosial ulgamlarda peýda bolan videoda hamala harbygurlyk gurluk borjyny ýerine ýetirýän görnüşde görkezilýär. Videoda aýdylan maglumatlar hakykat bolany Omar Kuliýew şu wagtda çenli harbygurlyk bireyýän diýinip raýat durmuşyna dolanmalydy. Mundan ozal insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Birleşen Ştatlaryň bir näçe senatory Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna komissiýasynyň 2019-njy ýyldaky başlygy we başga bir näçe raýat toparlary we aktivistler tutsag edilen türkmen studentiniň azatlygy çykarylmagyna çagyryp bir näçe gedek türkmen häkimetlerine ýüzlendiler. Halkara çağırışları we ýazgyrışlara garamazdan Türkmenistanyň hökümeti studentiň ykbary boýunça uzak wagtlap dymyşlygy saklady. Udagy çeken mümkinlikden we sosial mediada peýda bolan şüpheli videolardan bir näçe ýyl soňra Türkmen wekiliýeti Birleşen Milletler Ulamasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň 2023-nji ýylyň mart aýyna geçirilen 137-nji mejlisine Ömruzak Omar Kuliýewiň şol wagt resmi taýdan ýazgyda duran sargysyna ýaşaýanyny öňe sürdi. Bu çykyşda Türkmen häkimetleri Omar Kuliýewiň ne jenaýet jogapkärçiligine, ne de administrativ jogapkärçilige çekilendigini häzirki wagtda onuň enatalary bilen birlikde kanuny esasda ýazgyda duran sargysyna ýaşaýanyny öňe sürdiler. Muňa garamazdan jemgyýetçiligi ma'lum bolan maglumatlara görä Türkmen häkimetleri Omar Kuliýewiň öýüniň dogun garandaşlarynyň we enatasynyň insan hukuklaryny goraýjy guramalar bilen ara gatnaşyga geçmegine ruhsat bermedi. Türkmenistanyň bilim we terbiýetçilik edaralarynda täze 2023-24-nji okuw ýyly ýaňy başlanmahaly Aşgabatda körpeleri çağalar bagyna nowaty durup ýerleşdirmeň barha kynnaşýandygyny enatalar aýdýarlar. Olar nowatyň öz wagtynda ýetmeýändigini aýdyp, körpeleri nowatsız çağalar bagyna ýerleşdirmek üçin para bermäge mejbur bolýandyklaryny belleýärler. Bu vaka 1-nji sentýabrda Bilimler we Talipler ýaşlar gününde ýurdun dürli sebitlerinde täze umumy bilim berýän mektepleriň we çağalar baglarynyň 10-dan gowragynyň açylan mahalyna gabat geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň habarynda ýurtda bilim we terbiýetçilik edaralarynyň sanynyň artýandygy, körpeleriň sazlaşykly terbiýelenmegi, aň paýhas taýdan hemme taraplaryň ösmek üçin ähli şertleriň döredilýändigi aýdylýar. Ýöne paýtagtly enatalar körpeleri çağalar bagyna ýerleşdirmeň ýyl-ýyldan kynnaşýandygyny gurrun berýärler. Olaryň sözlerine görä enatalar körpeleri çağalar bagyna ýerleşdirmek üçin ýazgyda duran adresine degişli etrap bölümünde 1 ýyl öňünde nowaty durmaly. Munyň üçin resmi namalaryň ençemesini tapşyrmaly. Resmi namalaryň düzüminde nikah şahadatnamasynyň we er aýalyň pasportlarynyň asyl nuskalary ýaşaýan ýerinden spravka Jemaat Hojalygy ministrliginden spravka bar. Bu resmi namalary tapşyran adamlar käte 1,5 ýyl, käte de ondan hem köp garaşmaly bolýarlar. Dip Aşgabatly ene aýtdy. Ýagdaýlardan habarly çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, munyň sebäbi köplenç çağalar baglarynda körpeler üçin ýeterlik ornuň bolmandygy bilen baglanyşykly. Kätede muňa enatalardan biriniň çağalar bagynyň ýerleşýän sebitinde ýazgyda durmandygy sebäp bolýar. Türkmenistanda maşgala guran ýaşlardan biri beýleki welaýatyň ýa şäheriň ýaşaýjysy bolsa, olaryň nikah şahadatnamasy hem bolsa, beýleki sebitden gelen raýat diňe 5 ýyl geçen soň adamsynyň
ýa-da aýalynyň ýaşaýan ýerinde ýazgyda durup bilýär. Ýöne adatça toýdan 1 ýyl soň çaga dogulýar. Şeýlelikde 5 ýyl dolmanka çagalar bagyna zerurlyk döreýär. Ýöne resmiler enatadan biriniň sebitde ýazgyda durmandygyny aýdyp, olaryň çagalaryny kabul etmeýärler diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä köp enata çagalaryny nowatsız çagalar bagyna yerleşdirmek üçin alaşsyz para bermäge mejbur bolýar. Paranyň möçberi 1700 manada ýetýär. Bu resmi däl mukdary bolup, muny çağılar bagyna nowatsız salmak isleýän tas ähli adam töläýmeli. Hatda hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri hem bu parany töläp düzgünleri berja etmeli. Diýip çeşmämiz aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň bilim bölüminden kommentari alyp bilmedi. Kerakçilikli yol hadisesi diýinç güni 2 sagatlarda Türkmenbaşy we Aşgabat şäherleriniň arasynda bolupdyr. Adatlyň habarçylaryna hem çeşmelerine görä awtologda jemi 5 adam bolup, olardan diňe ikisi diýeri galypdyr. Çeşmeleriň maglumatlaryna görä yol kerakçiligi 3-nji sentýabrda sagat 10:30 töweregi Türkmenbaşy Aşgabat magistral ýolunyň 277-nji kilometrinde ýüze çykypdyr. Ula hadisesine paýtagta barýan BMW kysymly awtolog sebäpkär bolup aşy ýokary tezlikde sürüp barýan sürüji bir pursatda ony dolandyrmagy başarmandyr. Yeňil ulagda jemi 5 adam bolup, olaryň 3-si wakanyň ýüze çykan ýerine helak boldy. Sürüji we bir ýolagçy yeňil ýaralandy. Dip adatlyň habarçysy ýagdaýdan habarly çeşmä salgylanyp gurrun berdi. Habarçylaryň anyklanan käbir jekmejekliklerine görä polisiýa diýeri galan ulag eýesini soraga çekende ol öz transport erişdetini 160 km/saat tezlikde sürenligini boyun alypdyr. Ýol kerakçiligini uçuran 2000-nji ýylda öndürilen BMW ulagynyň eski tekerlerini saklayan demir detalynyň döwlenligini anyklapdyr. Hadise bilen bagly jenaýat işi bolgurly. Ulagyň ekspertiz işleri tamamlanyp, enni adamlaryň ölümüne sebäpkär bolan sürüjüniň işine jenaýat we administrativ kodeksleriniň degişli maddalar esasyndaky günäsine sud tarapyndan seretler we ceza berler. Dip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Ulag eýesi öz husus awtologunda Türkmenbaşy we Aşgabat aralygynda ýolagçy gatnatmak bilen meşgul bolup gazanjy edýärdi. Habarçylar bilen gürleşen polisiýa işgärleri Türkmenbaşy Aşgabat awtoýolunyň hiliniň beýleklerine garandy. Ganimet hasaplanýanlygyny we şol sebäpli awtologlaryň köpüsiniň tez sürýändiklerini belliýärler. Bu ýolda taksiler 160 we 200 km/saat tezlikde ulag dolandyrýarlar. Gynansak-da her ayda azyndan bir sapar adam pidaly ýol hadisesi hasaba alınýar. Dip Balkan vilayatynyň ýol polisiýasynyň uly serjanty adyny agdamadlyk şerti bilen gurrun berdi. Şeýle-de habarçylar ýollarda radar we beýleki howpsuzlyk çäreleriniň ýetmezçiligi edýänligini, uly ýoluň etrapy we şäher merkezlerinden uzakda awariýa bolan ýagdaýynda tez kömegiň wagtynda baryp ýetişmeýänligini belliýärler. Türkmenistanda bolan bu soňky ýol hadisesi we ozalkylary barada polisiýa işgärleri habarçylarymyz bilen gürleşende anonim görnüşde maglumat berýärler. Azatlyk radiosynyň içeri işler ministrliginden resmi görnüşde kommentari almak finançyklaryň ençemeti netije bermedi. Türkmen resmileri ýurtda ýol kerakçilikleriniň bolýanlygyny asla agdamýarlar. Döwletiň dolu garamagyndaky habar beriş serişdeleri hem ýol hadiseleri barada habar bermeýärler. Bu aralykda soňky aýlarda paýtagty vilayet merkezleri bilen baglaşdyrýan uly gara ýollarda adam pedaly ýol hadiseleriniň ençemeti ýüze çykdy. Türkmenistanda nowatdaky paýta ýymy mövsüminiň resmi taýdan eglan edilmeginiň izi sürü Lebap vilayetinde ak kerwen dawarasy üçin köpçülikleýin çäre geçirildi. Döwlet telewizionynyň video reportajlary öňünden taýýarlamak üçin geçirilen bu çäre idara kärhanalaryň şol sanda oba hojalyk işgärleriniň we ýaşullaryň onlarçasy gatnaşdyryldy. Çäre sebitdäki ulaglaryň hereketine hem yaramaz täsir etdi. Bu aralykda sebitiň büdjet işgärlerinden paýta ýymy üçin pul ýynalyp başlandy. Ýurdun Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetlerinde 9-njy sentýabrda, Daşoz vilayetinde bolsa 15-nji sentýabrda paýta ýymyna başlanar. Bu barada prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň 31-nji awgustda geçirilen mejlisinde eglan etdi. Adatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, munun ýanynda sebit häkimetleri ak kerwen dawarasyna taýýarlanyp başladylar we munun bilen bagly köpçüliklerin çäreleriň birini 5-nji awgustda geçirdiler. Bu çäre Türkmenawaz Sakar avtomagistraliniň ugrunna Çärje we Trawynyň Watandaýhan birleşigindäki gowuçy meýdanlaryna boldy. Bu ýerlerde döwlet telewizionyasy üçin öňünden video ýazgy düşürildi. Bu reportajlar ak kerweni güni döwlet telewizionyasynda görkezdiler.
Dip ýagdaýlardan habarly oba hojaluk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Resmi medianyň Ağaltyn kerweni adlandyrýan dabaralarynda üstü pawtaly ýük taşaýjy oba hojaluk tehnikalary kerwen gurap, pawta kabul ediş nokotlaryna pawta daşaýarlar. Döwlet medeniýetinde bu çäreler hamala ýurtda pawta ýygymyna resmi taýdan girişlen gününde bolan ýaly edilip görkezilýär. Ýöne hakykatda döwlet telewizionynyň işgärleri dabaralar üçin ýurdun dürli sebitlerindäki gowaça meydanlarında öňünden video ýazgy edýärler. Vatandaýhan birleşiginde ak pawta açylyp duran gowaça meydanlaryny taýinlap goýdular. 9 sentýabrda ýagny pawta ýygymyna resmi taýdan girişlen güni bu meydana kombaynlar girip pawta ýygyp başlar. Döwlet telewizionyasy munyň ýa-dyanyndan şuňky geçirilen çäräni görkezer diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Çäre derarly Türkmenabad Kerki gara ýoly hem petiklendi. Yeňil we agyr ýükloglarynyň hereketi dogly çäklendirildi. Bu ýagdaý sewit ilatynyň hereketine yaramaz täsir edip, raýatlaryň barjak ýerlerine meýilleşdiren wagtynda baryp bilmezligine getirdi. Halaja we Kerki Sayat etraplaryna ýekeje awtolog hem geçip bilmedi. Polisiýanyň ýol gözewçiligi gollugynyň işgärleri ähli uloglary ýygyna Türkmenabada iýberdiler diýip habarçymyz aýtdy. Bu aralykda ýygym mövsüminiň başlanmagy bilen häkimetleriň pawtaçylyk puwdagyndaky mejburi talaplarynyň depkini güýçlenýär. Sewitiň büdjet işgärlerinden özlerine derek hakyny adam tutup, gowaça meydanlaryna pawta ýygymyna iýbermek talap edilýär. Munyň üçin olardan 40-50 manat möçberinde pul ýygnalýar. Lewawyň idara karhanalarynyň köpsini işgärlerden ýygym üçin pul ýygnamak işleri baryp 15 awgustda başlandy. Büdjet işgärleriniň özlerine derek işgär bermek hemde iş ýerlerine bolup wezipesini berja etmek talap edilýär. Dip büdjet işgäri aýtdy. Şol bir wagtda ýagdaýlardan habarly çeşmämiz häzir gowaça meydanlaryna pawta ýygymyna gidýän işçileriň ýokdugyny, idara ýolbaşçylarynyň toplanan puly arçynlyklara tawşyrýandygyny aýdýar. Arçynlyk idara ýolbaşçylaryna her gün plança kilogram pawtanyň ýygylandygy barada galp kepilnama berýär. Olar bu kepilnamany Türkmenabad şäher häkimliginiň statistika bölümine tawşyrýarlar. Pawta ýygyldymy ýa ýygylmady? Muny baryp görýän adam yok. Diňe büdjetçilerden pul ýygnalýar diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada vilayet we şäher häkimliklerinden, oba hojalygy bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Döwlet mediasy pawta ýygymyna resmi taýdan badalga berilende ýurtda bol hasyldan ýaňa dökülip oturan gowaça meydanlaryny görkezýär. Ýöne pawta önümçiligindäki mejburi zähmet. Bu mövsümde raýatlaryň ýüzbeýiz bolýan mejburi çäreleri, ak kerweniň getirýän başaýlyklar barada mesele gozamaýar. Halkara hukuk goraýjy toparlar şolsanda pawta kampaniýasy Türkmen hökümetini pawta önümçiliginde mejburi zähmetden şolsanda çağa zähmetinden peýdalanmakda ýyllar boýu tanqid edýärler.